Balkan vilayetinde Türkmenbaşy şäher häkimliginiň kanun goraýjy edaralaryň şolsanda polisiýanyň wekilleri sewitin ýaşlary we medeniýet işgärleri bilen ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda olardan ýurtda bolup geçen tebii we ýol hadisalaryny internetde paýlaşmazlyk, Azatlyk radiosuna maglumatlaryň sızmagyna ýol bermezlik talap edilýär. Häkimetler bu işlere yerli ýaşullary hem çekýärler. Bu barada Azatlygyň habarçysy 6-njy iýunda Sewitden maglumat berdi. Ýygnaklarda esasan ýaşullar çykyş edip sähel ýagyş ýagsa ýa-da ýolda awtowluk hadisasy bolsa internetde paýlaşyp bolup bileniňizi bolýaňyz diýdiler. Olar bu maglumatlary we näse uçağı üçin pul sorap suratlary we videolary paýlaşmaň, türlü problemlaryň aşagyny tesbir ýazmaň hem diýdiler. Dip gurrun edilen ýygnaklaryň birine gatnaşan yerli medeniýet işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. 3-nji iýunda şäherde şeýle ýygnaklaryň 3 tanysy geçirildi. Olar 1-nji mektebiň we medeniýet öýüniň ýygnaklar zalynda boldy. Ýygnaklara gatnaşan yerli medeniýet işgärleriniň we ýaşlaryň ençemesiniň anonim şertde aýtmagyna görä, ýaşullar kemçiliksiz ýurt ýok diýip, kemçilikleri ýaşyrmalydygyny hem aýtdylar. Sähel internet erkinligi berildi diýip TikTok'da imoda dünýäniň problemasyny çözjek bolýarsyňyz. Bu erkinlikden kesilmejek bolsaňyz, ýurduň awraýyna ziýan ýetirýän suratlary, videolary, maglumatlary TikTok'da we Azatlyk radiosunda çykarmaň diýip Türkmenbaşy medeniýet işgäri bir ýaşulynyň ýygnakda aýdan sözlerini tistirledi. Häkimet wekilleri geçen aýda Aşgabatda gelen sil suwlaryny video düşüren raýatlaryň hem anyklanandygyny, bulary internetde paýlaşanlaryň aglabasynyň medeniýet işgärlerdigini hem aýtdylar. Medeniýet işgärleriniň tebigaty yeňil, näme video ýa-da maglumat syzyp çyksa, esasy siziň içiňizden çykýar. Herne bolgusyzlyk bolsa depesinde ýa aýdymçylar bardyr ýa-da aktyorlar. Galan halk hem ýygyny alyp göterýär diýip medeniýet işgäri ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäriniň sözlerini tistirledi. Ýaşullar we häkimet wekilleri ýygnakda enatalardan yaş oğulgyzlarynyň internetde nähili peýdalanýandygyny, nähili maglumatlary okuýandygyny gözegçilikde saklamagy hem talap etdiler. Olar ýygnaga gatnaşanlary diňe Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýän VPN ulgamlardan peýdalanmagy, internetde ýurdumyz barada diňe gowy videolary, suratlary we habarlary paýlaşmagy hem maslahat berdiler. Dip ýygnaga gatnaşan Balkanly ýaşlaryň biri aýtdy. Häkimetleriň ilatyň internetden peýdalanmak hukugyny çäklendirmäge garşy alyp barýan görüşiniň Türkmenbaşyda gaýtadan güýçlenmegi maý aýynyň ortalarynda ýurduň günorta gündogor sewitlerinde ýagan güýçli ýagşyň netijesinde Aşgabatda we Mara gelen sil suwlarynyň internetde giňden paýlaşylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Azatlygyň habarçylaryna we ýytybarly çeşmelerine mälim bolan maglumatlara görä, tebii hadisada bir esker öldü we başga da 6 sany esker dereksiz ýitdi. Adatçy bolşaly Türkmen häkimetleri we mediasy bu tebii hadisa we onuň ýetiren ziýany barada häzirki güne çenli dymyşlygyny saklaýarlar. Galy berse de soňky aýlarda Azatlyk we garaşsyz neşirler ýurtda bolýan ulug helakçilikler barada hem ýygyderli habar berip, bular baradaky videolary we suratlary köpçülige ýetirýärler. 26-njy maýda Daşoğuz Könürgenç gara ýolunyň uğrunda bolan ýol helakçiliginde 15 adam öldü we başga da bir näçe adam yaralandy. 3-nji iýunda Türkmen News neşiri maý aýynyň 2-nji ýarymynda Aşgabat Türkmenabad awtomagistralynyň uğrunda bolan ýol hadisasynda 7 adamyň helak bolandygyny habar berdi. Neşir özüniň Telegram sahypasynda ulug hadisasynyň bolan ýerinde düşürilen video şekilleri çap etdi. Öz raýatlarynyň internet el ýeterligini çäklendirmekde ýyllar boýy tanqid edilýän Türkmenistanyň hökümeti we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii ýol hadisalary ýa-da ilatyň ýüzüýiz bolýan kynçylyklar barada maglumat bermeýärler. Resmi media ilatyň bagtyar zamanada, nurany durmuşda ýaşaýandygyny dawaralandyrýar. Türkmenbaşyda geçirilen ýygnaklarda häkimet wekilleri şu günler Palestina halky üçin ýardam toplaýandygyny aýdyp, ilatdan pul ýygnaýan kezaplaryň köpelendigine hem ünsü çekip, ilaty bu adamlara inanmazlygy hem çağırdylar.
Olar siz hakykatdanam ýardam bermek isleseňiz hormatly arkadagymyzyň haýyr sahabat gaznasyna geçiriň. Ol gazna ähli pullary halal iýelerine gowuşurur hem diýdiler. Dip medeniýet işgäri aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada deýişli häkimetlerden şol sanda Türkmenbaşy şäher häkimliginden we polisiýa müdürlüginden telefon arkaly tesbir alyp bilmedi.